Hormatly müşahirelerimiz ine Türkiýanyň prezidenti 10 oktýabrda täze karar kabul etdi. Ýagny türk soýlular bilen baglanşyk bir karar. Bu karar bilen magnaşy metbuatlarda köp habarlar okansyňyz. Men aslında şol gün habar aldım, ýöne entek hawlukmadym. Ýani ata-bata mediada bu habary goýmadyk. Näme üçin? Sebäbi ine şu kanunçuluk, ýagny 1981-82-nji ýyldan bäri bar bolan kanunçuluk aslında täze zat däl ol. Diňe Türkiýanyň prezidenti 1982-nji ýyldaky bar bolan düzgünnama käbir ütköşükler girdi. Şol ütköşükde esasy iki sanaty nohot bardy. Şol nohotlaryň biri iň esasym kimler türk soýly kabul edilýär. Şo bilen magnaşyklan Türkiýanyň prezidentiniň kararyny kesiplenýär diýip de esasy madda şoldy. Sebäbi şu kararym ente kabul edilmeli üçin bir nemes garaşdym. Ýöne şu bilen magnaşykly köp habarlar okandymyz üçin köp habarlary maňa uratdylar, gorkadyny şeýle diýip aýdallyk üçin ýa-da menden şu boýunça analiz sorarlyk üçin menem lifajyk bir video ýazga edim. Aslında şu Ata-Watan Türkmenistan web-saýtyny okap bilersiňiz. Türkiýanyň hökümetdäki partiýasynyň başlygynyň ornmasary we Türk dünýäsinden jogapkar ornmasar Kürşat Zorluýanyň bir Anadolu ajansyna beren bir interwýusy bar. Şonu birine saýtymyza goýduk. Şonu näme diýilýär? Täze kabul edilen düzgünnama Türk dünýäsine değişil däl. Onu näme? Ine esasy ýeri şo. Aslında ýa gaýtmaýalyk, ýa Kürşat Zorluý ýöneki bir adam däl, prezidentiň karary entek çykanok, ýöne şeýle diýip biler, belki Kürşat Zorluýyň aýdalanan ýola çykyp diýmek prezidentiň kararyna görä, ýani türk soýlar kimlerdi keslenýär, şu kararda Türk dünýäsi şu karara girmän biler. Ýöne entek karar çykmaly üçin bu arada anyk bir zat aýtmak dogry däl. Sebäbi netijede Udipes näme de bolsa da ýene de esasat näme öğretmeli? Kanunyň özüne öğretmeli. Şu kanun boýunça her kim bir düşündürüş biler, ýöne bir de pikir berýär. Şu temada aslında meniň öz durmuşymda da köp tejribem bar, nähil tejribe. Bilýänler men Türkiýede okudum, Türkiýede hukuk boýunça bakalavr, magistr, doktorantura şol hemmesini okudum. Bu derejeler aldım. Şol döwürde menem diýdim, Türkiýede advokat bolmak bilen magnaşykly Türk kanunyna görä özümde hukuk ýollara ýüz tutdum. Şonu administrasiýa şol wagtdaky Rahmet ministri diýdi, sen Türkiýanyň raýat bolmagy üçin advokat bolup bilmersiň. Dogry bir tarapdan seredende Türkiýanyň adwokatlar kanunyny şo wagtdaky 3-nji A maddasy 20 ýyl öňçe waka men aklymda galan şekilde aýtýan 3-nji A maddasyna diýer ki, Türkiýede adwokat bolmak üçin Türkiýanyň raýaty bolmaly. Onu näme üstün? Jurist bolmagyň aslında şu ýerde ornunyň ähmiýetine şu ýerde belli bolýar. Dogry kanunçuluk baý ýöne kanunçulukda türkçede istisna diýilýär da şu ýerde kanunçuluk şeýle bolsa da belki de käbir jikmejikler bolup biler. Elbetde men gözläp başladym we şonu 1981-82-nji ýylda kanunçuluk tapaldım. Şu kanunçulugda düzgünnamada şeýle diýilýär, adwokat şonu bilen käbir kärler tanalýar. Şonu eğer Türk soýlu bolsa, onda Türk şu boýunça umum kanunçulukda eğer raýat şerti gözlenýän bolsa da eğer Türk soýlu bolsa raýat şerti gözlenmeýän bir madda bar. Şonu ýüz tutup şol wagtda Türkiýanyň 10-njy Ankara şäherindäki 10-njy idara mahkemesi ýa administrativ kaziýetyne ýüz tutdum. Men şu kanunçuluğa laýykda diýip administrativ kaziýetde utdum men. Soňra Rahmet ministrligi Türkiýanyň Danıştaýy aslında näme? Türkiýanyň administrativ kaziýet işlerini teretýän ýokary kaziýeti. Onuň funksiýalary bar, başga da ýöne manalanda Danıştaýa gitdi, Danıştaýda tutdum. Manada şöyle formaldy. Ýöne Rahmet ministrligi käde ýüzleýän kanun düzeltme ýoly bir ýol bardy, şoňa gitdi. Onu tutdum. Ýani bir näçe ýylyň dowamında 3 sanat proses we ondan sonra men maňa Rahmet ministrligi hatda şu wagt maňa uratdym, işime tämäň şeýle dat men kağıdam uratdy. Diýjek bolan adam men şu boýunça tejribem bar. Aslında görýän şu tejribeni şu ýerde aýtmakdaky esas maksadym şol ýol ullanyp eýýäm 15-20 ýyldan beri bir näçe sanak daşyurtlar adwokat şoňmeleş Türk soýluluk şu kaziýetiň sebäbi emsal karar diýilýär. Bu karar kitaplara çeli geçti. Hatta ben öyle adımım geçiyor. Kitaplarda, makallarda geçiyor.
şey edip de şonu ulanyp näse adam advokat bolup Türkiýede daşyrdylar. Türkmenlere malanyň içinde. Käbir türkmenlere bilen kepleşende olar menden bilýäle bir käbirlerim horak görýän menen barlak görmek üçin ýalak. Ay onu jikmişikler var diýip aýtmansy aslında o ýol açan özüm de. Ol aýry tema berde şey edip de şu ýol öňden bäri bar. Ýani täzedat däl. Ýani eýem 10, 15, 20 aslında kanunçylyk alsaň 40 ýyldan gorak bar. Ýöne şey edip de soňky 15-20 içinde näsanak adam şu ýoly ulanyp da öz hünärlerini Türkiýede edip ýörler. Onda näme täzelik? Bu täzelik diýer kimler türk soýlu bolmaly, şolaryň kesitnamasyny prezident karary bilen bellenýär diýer. İki tanaklatma bir şol, iňe şu. Aslında ikincisinde de köp hatlar bar. Täbi şu türk soýlu bolsaň da şeýle bir näçe şertler bar. Şu şertler hem ýere ýetirende sonra işläp bilersiň diýe. Täbi Türkiýanyň hökümetiniň esasy partiýanyň ýokary wezipeli adamnyň Anadolu Ajansy hökümetiň habarlaryna beren maglumatyna görä bu karar türk dünýäsini gyzyklandyrmaýar diýe. Diýmek däme? Diýmek şunu aýtyp bilersi ýöne 100% aýtyp bilmer täbi prezident karar çykýança diýmek ýöne prezidentin kararyna türk soýlullarynyň içinde türk dünýäsine ýurtlar girmän biler. Elbetde ýa-ni gaýtmaýara prezident kararyna garaşmaly. Şondan sonra ana aýtmaly, ýöne ýa-ni Kürşat Zorlunyň aýdan sözlerinden ýola çykyp şol netijelerini çykaryp bolýar. Şonuň üçin näme? Biz Atawatyn Türkmenistan saýtyna şonu goýduk. Türkiýanyň prezidenti şu bilen manasynda täze bir karar çykarsa, halk köpçüligine ýetirilse şo karar, şo karary analiz edip, şondan ýola çykyp da kimlere değişdi, kimlere değişildi diýip aýtyp bolar. Umman şu ýerde şu täze alak görkezlen adam aslında täze dädigini aýtgan, täze 40 ýyldan gowrak wagt geçdi. Esasen men özüm 20 ýyldan öň şu karary ulanyp da ýa-ni gaýdan hukuk ýollaryna geçdim. Ve köp adam bilmeýän bolupdylar ýa-ni karak men aslında küçükle merşi bardy video ýazgyp etmek niýetim bardy. Ýöne o diýen bu diýen hem galyä. Şu pursatda da şuna bir aýtdym bolsun. Bir ýerlerden bir hep bolsa şol bardy da täze ütgeşme bolsa aýdar. Ýöne soňky ýagdaýda näme? Soňky ýagdaýda entek prezident kararyna garaşmaly. Täbi şu kesitnama belli bolmaly. Şondan sonra da kimler ýerä, kimler ýerenok ana aýdyp biler. Häzirçe hoş.